Mähriban türkmen ilim, gadyrdan ildeşlerim! Bilşiňiz ýaly, Alazim danyşmanlyk diňe siziň hyzmatyňyzda, siziň bilen biledir. Bilşiňiz ýaly, mähriban ildeşlerim, bu gün bir ildeşimiz raboçy wizasy onaýlandy, kendisine haýyrly ugurly bolsun diýip geçirýärin. Ýetmedi, bilşiňiz ýaly, okuwçy wizalary-da çykmany dowam edýär. Ynha, bu görşüňizem bir ildeşimiziň studentskiý wizasy. Onam geçirýär. Gadyrdan ildeşlerim, mähriban dostlar, doganlar! Çalyşma izni ýa-da student bilen gelmek isleseňiz näme gerek? Diňe priglaşeniýe gerek. We bilşiňiz ýaly bu bukjanyň içinde birnäçe sanly ildeşlerimiziň priglaşeniýalary taýyn we çykdy. Biz size Istanbulda ýerleşýän Altynbaş, Bilgi, Medipol, Bahçeşehir, Aýdyn we şuňa meňzeş hususy uniwersitetleriň ynamly we ygtyýarly temsilcisi. Ylym we bilimiň adresi Alazim danyşmanlyk türkmen halkyna, bilim aljak bolýanlara we işlejek bolýanlara ynamly, garantyly, kaliteli çözgütdir. Sizem biziň bilen habarlaşyň.